Türkmenistan'ın döwlet garaşdyrlygynyň 21 ýylyny. Gadyrly ýaşlar, halkara derejesinde ikrar edilen özbaşdak Türkmenistan döwleti bugün 21 ýaşaýar. Bugün biz öz milli garaşdyrlygymyzyň şanly toýuny toýlaýar. Garaşdyrlyk güni her bir türkmen, her bir Türkmenistanly üçin mukaddesdir. Çünki özbaşdak döwletli bolmak millet üçin ebedi bagtyň gözbaşydyr. Bugün Birleşen Milletler Uramasynyň binýadynyň öňünde Türkmenistanyň döwlet baýdagy bar. Bu biziň milli özbaşdaklyk baradaky taryhy arzumyzyň hakykata öwürlenýäniň subutnamasydyr. Biz bagtly adamlar, çünki biziň kolonial ýurtda däl, özbaşdak döwletde ýaşaýar. Häzirki türkmen ýaşlarynyň köpüside garaşdy Türkmenistan bilen gözli ýaşyt. Bugünkü ýaşlar, studentler Türkmenistanyň geljegidir, onuň bagtly ersiridir. Yine de bary ýogy 10-15 ýyldan ýurdun ykbaly size bagly bolar. Şol döwür gelenine iň möhüm mukaddeslikler unutulmaly däldir. Ine olaryň käbiri. Dünýäde garaşdy türkmen döwletiniň bolmagy üçin asyrlaryň dowamyny türkmeniň 100 miňlerçe merdana oğul gyýlary öz janlaryny gurban etdiler. Orta asyr türkmen döwletleri synan soň kän asyra çeken feodal dagynyklyk döwrüne dogduk toprağymyzy türkmeniň milli özbaşdaklygyny daşarky duşmanlardan gorap saklamak uğrundaky gadaply söwgeçlerde wepat bolan gahrymanlaryň ýadygärligi mukaddesdir. Halkyň, adamlaryň mertebesi ýurdun, döwletiň mertebesidir. Berkarar, adalatly, hukuk döwletini diňe mertebesi bilen buýsonçly, ilmli, bilimli, paýkatly adamlar gurup bilerler. Biz arzyly döwürde ýaşaýar. Türkmenistanyň döwrewap ösmegi, öňde barjy döwletleriň hataryna goşulmagy inni diňe biriň özümizde, öz huzur gaýratymyzda, işeňirligimizde, zehinimizde bagly. Türkmenistanyň döwrewap ösmegi üçin onuň döwlet guruluşy halkara standartlaryna gawat gelmeli. Şonuň üçin ýurdun kanunlaryny, içerki we daşarky siýasatyny, sosial jemgyýetçilik durmuşyny, nämeler halkara demokratik döwlet guruluşynyň ülgüsini gawat gelýän bolsa, ol gymmatlyklary gorap saklaň we östüriň. Döwlet guruluşyny nämeler ikrar edilen halkara demokratik ülgülere laýyk gelmese, ol kemçilikleri düýetmek uğruna berk göreşiň. Çünki milli özbolşullyk döwlet guruluşyny däl, diňe halkyň däp desturuny, medeniýetini, edebini bolup biler. Türkmenleriň ençeme nesliniň gahrmançylygyndan, watançylygyndan, zehininden, kan bilen derinden dören döwleti gözüňiziň göreji ýaly aýan. Siz Oğul Han'dan, Alp Arslan'dan, Göroğlu'dan, Magtymulu'dan, Gaýgysyz Atabaýdan, Şaja Batyrdan we türkmeniň beýleki müňlerçe merdana oğul gyýlaryndan, akyllarlaryndan, terkerdelerinden görüldü alın. Oy olaryň beýik işleri, beýik şahsiýetleri sizi mertlige, ösüşe, ýeňişlere ruhlandyrsyn. Döwlet halkynkydyr. Ýurtda öz şahsiýet kulturyny ornaşdyrmakçy bolan islenlik ýolbaşçy diňe ýazgarylmaga munasipdir. Yaranjanglygy ýigrenin, döwlet siýasatyna konstruktiw tankydy gözden garamany öwrenin. Siýasaty öwrenmek ýaşlaryň watan öňündäki iň möhüm borçlarynyň biridir. Kim ýurdun grajanlaryny, ýaşlary siýasatdan uzaklaşdyrmaga çalışýan bolsa, ol kişi ýurdy baknalyga iterýändir. Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygyny hemişelik güçlü etjek, dogduk toprağymyzda adalatly hukuk döwletiniň gurulmagy, ýurtda adam hukuklarynyň söz we medeniýet azatlygynyň, demokratik saýlawlaryň, köp partiýaly döwlet guruluşynyň dawalanmagydyr. Bu arzuwlaryň hasyl bolmagy uğruna görüşmek her bir türkmen, her bir Türkmenistanly üçin uly bagtyr. Ýaşasyn demokratik Türkmenistan.